Bismillahirrahmanirrahim. Ey musulman dogullu, dinimiz dünyamyzy jedel bilen dargap bar ya. Hakykat gördüň da. Diniňizni geçip berelle de jedel, dünýäňizni geçip berelle de jedel. Şu jedel diýen zady bir gowt haniýalyň deslap Hazreti Enemiz Ümmü Seleme radıyallahu taala anha aýtdy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allah taala mehman bolup Miraja giderni. Şonda ferişteler Peygamberimizin ýanyna gelip ewre tabşyrdylar bir näçe zady diýipdir. Deslap Hudaýa müşrik bolamasyn diýip tabşyrdylar diýipdir. Bir. İkilenjisi asmanyny tabşyryp duha ferişteler Allah taala ýokuş görýän zatlar. Ummatyňa aýt müşrik bolamasyn. İkilenjisi araq içämasyn Allah taala hewre nazar rahmetinden gaçar diýipdir. Üçülenji zady ki şirk bilen araq bilen deň okuyan zat jedil bolmasyn, ummatyňa aýt jetleşmesin diýipdir. İkilenjisi Evliyalyň gurrungy el-mira'u yufsidu as-sadaqatal qadima we yuhillu al-uqdatal wasiqa. Jedil ýani ey ummeti islami diýip evliyalar aýdypdyr. Jedil ýani aňyrdan gelýän dostlaryň arasyny kesýänler diýipdir. Görýänlersiňiz ha 10 ýyl bäri şerikdir. Arasy jetleşik düşenne ay men bilen jet bolýar diýip arasy açylaýanlar. We yuhillu al-uqdatal wasiqa adamlaryň arasyndan etemady da aýraýanlar. Anamy aýraýanlar. Bir-birine etemady bar da musulmanlar. Şu etemaddan ne kesýänler diýipdir. Indi bir sual gelýär. Beter bir derek zat jedel. Husule bilen gulak asyň. Aya jedala şeriat ijazat berýärmi? Şeriat ijazat berýär. Jedil etmeli. Emma jedil etjek adam ey musulman dogun deslap gysyp bilmezdi. Şu jedil etjek zady wagan näme diýip jedil edilýär? Şu tarafyň etdiýän işi istiwa, ýa aýtýan kefi istiwa, şonuň üçin jetleşip otýan. Sen istiwa diýenge işiň istiwa diýen. Istiwa bolsa deslap gör istiwamy şu. Ondan sonra ganan gyzdyr. Ondan sonra zähmet çek. Ondan sonra bireme gaharlan. Bir wagtda bir ärheli tanawwu diýip aýdyly. Ärheli bir ýere göçüp barpdyr diýär bir apartamany. Täze göçüp baran ýerlerine ruberusunda da bir apartman we onda da bir ärheli ýaşaýar. O ärheli oň zenanasy günne eýmaşýan nabi. Eýmaşy wagtda tanafes eripdir. Behem saýa täze göçüp gelen görýän bolmaly. Be o zenana kal eýmaşyk bilmeýänmişdik. Eýmaşlana lekki görnýär, palçyk ba ýene bir zat ba diýip şey diýen bolmaly. O da günne serýän bolmaly şey diýip ýup, bir de günne gıybaty ba bolmaly, irad alýan bolmaly şondan. Hem aydan ay geçipdir, günden gün geçipdir, bir gün görüpdir, erti bilen şu zenana eýmaşyny ýuwandan sonra tanafes erenni arassaja. Hem adam sana aýdypdyr. Gördüňmi diýipdir. Aydan ay geçenden sonra, günden gün geçenden sonra inni eýmaşyny ýuwman öwrenni diýenne ayal sesiň çykarma diýipdir. Özüm diýinjik şu aýnany arassaladym, sen gözüň öňçe aýnadäki hafany görýänmişdik diýipdir da. Ve öz aýnasyny näki irady görmän, oň eýmaşy ýuşuna attakýan bolmaly. Bizde şeýle. Aya wagan şu irady alyp duran zadymyz dogurmy? Şu mescide gelmeýär diýen musulmanlaryň aya öýünem şu mescide gelmeýär. Hop erti namaza gelmeýärmişdik. Aya öýünem ýa irrakdan gize uzak diýip işe gidäýärmi? Ya namaz bilen işi ýok diýip aýtdyň, şaýat işini ne diýen bolsun? Şaýat başga bir ozurlar bar bolsun. Onça bir gözüňe gawja awqalamaly, aya iratmışy. Irat bolandan sonra orna düşmelipdir. İkilenjisi ulamalaryň ihtilafynyň arasyna jetleşmäliň. Min diýen derýa ýalyk mörgüllap ýatan alymlaryň bir ihtilafy bolupdyr da awal taryhda. Şu ihtilafy men açyp bilmeýän, inneki geljek alymlar da açyp bilmeýär. Hazreti İmam Magdum Ebu Hanife ýalyk, Hazreti İmam Muhammed Hasan Şeybani ýalyk, Hazreti İmam Muhammed Hasan Şeybani diýip bererler da fakat Peygamberimiziň hadisinden çym 100 000 kitap okypdyr. Bir hadis kitap okydykmy biz? Fakat Peygamberimiziň hadisine ýetip boljak diýip 100 000 kitap mutalaa edipdir. Tefsir dursun, tarih dursun, lugat dursun, sarf dursun, nahwu dursun, fesahat dursun, belagat dursun, uruz dursun, kawafi dursun. Men olakan alımlar geçipdir. Şolaň arasyny näki derýa ýalyk bolup duran alymlaryň gurruňyny aşak bolmaýly. Rahatrak aýsak, ay barada, Ramazan aýlarında da bir ay aradan näme diýip zaýlaýas, ahyrky günlerde dogan kabul boljak gecelerine. Birentek ulamalar aýdypdyr, bir ýerde bolsa hem merek bolar. Birentek ulamalar aýdypdyr, her ýurdun özi ofagy muteber diýipdir. Ikisi bir menden ewliýaşylaň. Ay hemmemizin kabul bolsun, agzymyz bir bolsa gawmyşdyk, bolmasa da näme? Ay hemmemiz kabul bolsun, Allah janyň razylygyny ýaşasak bolýar da diýsen, ewliýa bolarsyň, şikepdir. Hatta Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, la tufazzilu beyne awliya Allah, ravahul Buhari.
Sahih hadisde Peygamberimiz aýdypdyr, ewliyalar tabaga bendi etmäň diýipdir. On nagat erzişi wadan Allah jan bilýänler diýipdir. La tufazilu beyne awliya Allah. Sahih hadis. Ewliyalyň arasyna falan ewliya falandan güýçli, o ewliyaýalyk inni ýokmuşdyk. O ewliyaýalyk barmyşdyk. Bir pir gawmuşdyk, o pir bidirekmişdik diýmem. Hemmesi gullurda, her bir gulun nämesi bar? Bir isi bar şey diýipdir. Üçüncüsi, şizat badyra bayat mufid bolmaly. Şoň dininiň ösmekligine ýa dünýäsiniň ösmekligine. Bir wagtda Hazrat Ibrahim Halilullah Nemrut bilen jetleşipdir. Ham Nemrut zangar özüne Hudaý diýip beren zangar Hazrat Ibrahim Halilullahdan sorapdyr: "Ey Ibrahim, sen Hudaýyň kim diýenne?" Onda men Hudaýym ýergäň Hudaý diýipdir. Nemrut da şoňa jogap beripdir: "Ýergäň Hudaý kim? Men diýipdir nauzubillah." Näzire waliýa diýenne onda men Hudaýym Rabbiyellezî yuhyi we yumit. Men Hudaýym ölüyünü öldürýär, dirini diriltýär diýende Nemrut indi kabul etmeli. Wagyýat şu. Hudaý saklasan näme etipdir? Iki nefer getiripdir. Meni öldürýän, meni diriltýän diýipdir. Birini kellesini kesipdir, birini göweripdir. Zat diýmeli, meni diriltdi, meni öldürdüm zat diýipdir. Hudaý saklasan. Görüpdir maň taýajagy beter häki, tanafy beter dartypdy. Taýakda eline wurmaly gelipdir, wurmaly ýer gelende Hazrat Ibrahim Halilullah agzyna birini ýapypdyr delil bilen. Qala fa inna Allaha ya'ti biş-şemsi minel meşriq fa'ti biha minel magribi fabuhitellezî kefer. Ha, sen Hudaý bolýan bolsaň, meňe Hudaýym güni meşrikden dogurýar, magribden de ýaşyrýar diýipdir. Sen Hudaý bolsaň, şeýilden doguryp putadan da ýaşsyn diýipdir. Aýtjagyň üçin bolsa. Erti gözeşip ötýärdir. Daňatan aşakdan asyn diýipdir. Ýaşanda da ýokardan ýaşsyn diýipdir. Fabuhitellezî kefer. Keplemäne jaý galmandyr. Zangar. Şunjur ýerlerde, atmaly ýerlerde Hudaýdan defa etmeli bolanlar, Peýgamberden defa etmeli bolanlar atmalylar ha gaýgyrmalydyr. Taraf görýän Hudaý Taala degijek bolupdy, Peýgambere degijek bolupdy. Sen de okuň teýýarjak bolsa, nişanaň almaly, worjak dämi, degijek dämi? Lep jaýyndan düşek bolandan sonra atyp goýbermeliler. Alam tara ilellezî hacca İbrahim fi rabbih an ataahullahul mulk. Nemrut çagadı we diýipdir Allah Taala men marada Ibrahim Peýgamber bilen jetelleşsek bolýar diýipdir. Şondan soň hemmeňiz eşitýänlersiňiz kıyamatda gün aşakdan dogajak diýär-de. Nämeden çyrim dogajak? Şu Ibrahim Halilullah bilen Nemrut jetleşdi da Allah Taala Ibrahim Halilullah'ın arkasynda özüň badygyny bildirmeden çyrim aşakdan da dogurmaly bolsa başarýandyr diýip şondan soň dogurjak diýär. Kıyamatdan öňçe adamlar bir kudretim kökedeýin. Bir kanun goýamdan soňra ýene bir kanun itködenim bilen men ajiz bolmaýan. Kıyamatdan öňçe adamlaryň hemmesini agzyn heýrana goýar ýalyk, Nemrut ýalaklar heýrana goýar ýalyk Allah Taala kıyamat bolmaka gün aşakdan dogurjak diýipdir. Qadir Hudaý Taala bilen ýaklaşmak bolýan Hudaý saklan. Pes näme boldy? Delilin bolandan soňra gaýgyrmalar bolýar. Üçüncüsü de özüňde hewara rabatan, hewara samimiýet bilen aýtmaly, tarafy kiçeltmeli. Nasihun fil halwat, satirun fil jalwati awliyalar. Sen musulmanyň elinden tutjak bolsaň, halwatda şoňa nasihat ber, musulmanlaryň arasyny aýybyny ört diýipdir. Bildirme, gurrun başga zata saw, millet şoňa jelbet etmesin, sonra bir halwatda sataş diýipdir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.